Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Yıllarların zihin bäsleşigatly gepleşigimizin 20-nji jemleýiş sanyny size gödürleýär. Gepleşigimizin jemleýiş sany Aşgabat şäheriniň Görol köçediň uruny ýerleşýän Berk Papda meşhur Ada Production Studio tarapyndan ýazgy edilýär. Gepleşigimizin bu gedekki mihmanlary bolsa Ataýevler. Doganlar Ataýevler däl, familiýadaşlar Ataýevler. Ýani bizim meşhur aýdymçylarymyz Gurbangel Ataýew, ýani Gurbaş Ataýew diýip tanýas, Şir Ataýew hemde Perhat Ataýew. Ataýevler gepleşige hoş geldiňiz. Awal. İlk bilen mihmanlar hakynda gysgaça maglumaty siziň dikkatiňize ýetirmekçi, hormatly tomaşaçylar. Bizim meşhur aýdymçymyz Gurbangel Ataýew 1986-njy ýylyň 20-nji awgustunda Aşgabat şäherindäki Herqala owatyna dogulýar. 3 oglan bir gyz, öz maşgalada ullary. 2002-nji ýylda 4-nji mektep tamamlaýar, maşgalaly 2 ogly bar. Bizim meşhur aýdymçymyz Perhat Ataýew 1990-njy ýylyň 28-nji dekabryna Akbuda etrawynyň Bereket owatyna dogulýar. Maşgalada 2 oglan bir gyz, maşgalan körpesi 2006-njy ýylda Akbuda etrawynyň 11-nji mektebi tamamlaýar. Daňatyr Öwez fadynyň ýürüýte taýçylyk mektebini 2010-njy ýylda tamamlaýar. Maşgalaly bir gyzy, bir ogly bar. Bizim meşhur aýdymçymyz Şir Ataýew 1992-nji ýylyň 11-nji sentýabryna Aşgabat şäheriniň Köş owatyna dogulýar. Maşgalada jem 3 uşagy, 2 gyz, bir oglan, öz körpesi 2008-nji ýylda Aşgabatdaky Olimp sport mektep internatyny tamamlaýar. Indi mihmanlar hakynda gysgaça maglumat boldy. Ulwaşlar kiçik işlerdiýe Gurbangelli, Gurbaş bir aýdymsada girişiň hakynda, ilkinji aýdan aýdymyň hakynda, halipalar hakynda, man dörejulyň hakynda tomaşaçylara gurulum berdim. Aýdymsada girişim marada aýtsam, öz kakam aýdymçy Annamrat Ataýew elimden tutup öwreden öz kakam. Galy berse de öz aýdymsada bolan höwesini şulyny alyp geldi. Men mektep döwrüne aýdyp başladym da. İlkinji aýdan aýdymyň ýadyna. İlkinji aýdan aýdym halçy boldy. Tuğrama. Haly dokar elleri, ağırmasın golları, fabrikanyň gözeli, halyçy gözel diýip şol aýdym ýerine ýetirdim. Gurnoklara gatnaşdym, soň çärelere gatnaşdym diýip aýdymsada girişdik de. Näme täzelikler bar öňde? Öňümizde nisip bolsa täzeliklerine Türkmenowa teleýaýlymyna täze şekilli aýdymmy taýinlap otyrys. Şeýle dänimine gowy şekilli aýdymlamy, täze aýdymlamy taýýarlap otyrys. Ýene bir täzeligime albom işläp otyrym. Aftersk aýdymlardan albom. Nisip bolsa halkymyza ýetirer. Tuğrama. Şoğru bolsun. Awal. Afterlyk aýdymlary esasan kim bilen işleşýän? Afterlyk aýdymlary Türkmenowa teleýaýlymyna kompozitorlarymyz Omar Igamov bilen Kerim Haliň sözlerini işleşýär. Onuň ne ana bayram aýdyp, Azat Durdyýew diýip, onuň başga da bir näçe ýaş sadyny şahyrlarymyz bilen işleşýär. Sünni gardy edýäs. Sağ ol. Şir Ataýew. O sene emmi tanýas. Kakyn Pahir Arslan Ataýew bir meşhur halipa başlaryň biridi. Aýdymsada näle geldin? Benim aýdymsada kakam aýdymçy bolandan şu kakam diňläp, kakam ýany aýdymçylar gelýärdi, olar diňläp şeýip höwesim artdy. Kiçilikden artdy höwesim ýöne. Aýdymsada gijra başladym men artık. O sport mektebini tamamlapdyň. O onam kakam Pahir göwüne ýatdy sporda. Sporda gatnaşdy diýip o. Soňça sporda girdik. Haýsy wurdan? Futbol oynýardy. Futbol oynýan. O. Tuğrama. Ne kakyn aýdymlaryny aýdýanmy esasy ýa? O esasy şu kakam aýdymlaryny öz başardygymdan ýerine ýetirýän. Başga halipalan aýdymlaryny ýerine ýetirýän esasy kakam aýdymlary. Türkmenowa teleýaýlymyna tomaşaçylara näme täzelik garaşýar? Türkmenowa teleýaýlymyna şol bir halipalan aýdymma şonu şekle geçirdik, nisip boldy ýakynda şonu. Türkmenowa teleýaýlymynda görkezmeli nisip boldy, ondan soň ýa Hemra Rejep bilen bir aýdymma. Seýlem tuğrama. Onam nisip boldy ýaşlar üçin ýakynda. Üstüne gardy edýär. Sağ ol. Perhat aýdyň hakynda Wallahi. Öňkepleşikde de aýtdyk, aşganada da aýtdyk,
Bu gedek oroşuwny oklaýan. Ýakyn mantygyny gördüm o. Aşganan gördü ýaýyl. O aşganan göradi ýaýmanlymy? Yo, agytgaç gaýda bilen beşme kakyn pahyr uruk durupdy. Tawa. Ataýflar näme tölemedi. Hemmeden hem kakalar uruk duran o. Şu kakyn pahyr aýnbaý ýatdy. Ataway Halipam ýolundan. Men esasy maňa şu ýetmedi. Uruk duran kakyn pahyr da. Olaýdymayt, bulaýdymayt diýip şeýdi. Gal berse de onuň gaýbany şeýle Halipam Hacı Almamedov kiçiligimden kän dinleýärdim. O Halipam Hacı Almamedowy her çykaran aýdymyny sypdyrman dinleýärdim da kasetden atla. Tuğlama. Gal berse şeýdi sungatda geçip ber. Tanjan maşadanyň. Menen zatlar. Şu Tanjan maşat diýen aýdym göredi. Ýene de täze tuğlama Instagramda goýupdyň täze bir aýdym diýip. Soňuşdyň menden diýip. Nesip bolsanam ýakynna. Tanjanyňa diýäňde ama ýam soňuşdym menden diýen. Şakır kurtuluş koyuyorlardı. Ýa-da ýaşyry niýetlenýär. Söýüp hakyna, aýral hakyna. Ay bolýa onu üstüne gardy diýär. O mantin näme üçin ýakanyňda maýda o. Ay bohorlaýyn kaşadaydı. Aslında mantini bileşleýin ýakdylar bular. O gepleşe gazaklanma üçin. Gelinlerden o sürýär mantin. Seýdim. Ýa-da öýde iş. Aslında tomaşaçylar gazaklanýanlar näme üçin 3 mihman var. Aslında bular 4 bolmaly. Ataýflar diýip Gurbaş Ataýew, Şir Ataýew bir topar, Ferhat Ataýew bilen ýene bir Ataýew bardy. Olam bir topar bolmaly. Ödem şol Ataýewyň boş gününe saýladyk, boş taýadyna saýladyk. Ýöne ol Ataýew gelmedi, ele çyk berdi. Şoň üçin hem bu gedek jemleýiz diýip gepleşimde jemleýisini anlaýan bolar. Berersiň da alyp çykarsyn. Meni uratdylar. Şeýlemi? Nakyn diýinýär. Ha bolýa, tuwalama. Tomaşaçylar gazaklanýanlar näme üçin ýyllarlaryň dehin bäsleşiniň jemleýisini indi görüp bilmedimi kak bu gepleşe diýip. Nedip bolsa indi täze formatda görürsiňiz. Indi ýyllarlaryň dehin bäsleşigi däle ýöne dehin bäsleşigi diýip goýarys. Indi aýdymçy gatnaşmaz. Veya tuğrama 20 sana çenni hem aydımçılar şey edip qaraşdırıp ben edip men nervim oynap bunlar qarratacak beni. Yo bunlar geldiler boldu da. Ne de 4-nji Ataýew'da oturmalı da on yok da. Ay göz şişipdirler. Göz şişipdir. Ay bolýa. Jan sağ bolsun. Indi gepleşiň soraglaryna başlaman kaq bir bagdan nip bir gowy dürli irimişler, gurodlan irimişler, maňallar, hollar, pisseler, hemme gönüşler, lukumlar var. Şolardan bir dağıtmaňyz haýyş edýär, ýüri togradypdyrlar. Bagdan. Bagdan ha? Bagdan, Edil şu garaşylyň olmaýaşylyk Söwda Merkezining Avtodrolo tarapyndan gireňde birinji däli ikinji geçelgede 38-nji dukan var. Şonu uğratdylar. Ýöne bagdanyň ähli önümleri ýurdumyzyň hemme Söwda nokatlaryna bardy. Öldür lomo işlän soň bakalara mamatly. Şoň üçin bagdan gur irimişler, hollar, maňallar, pesseler, lukumlar sizin hyzmatyňyzda. Bilýän näme diýýär. Ana çaýjagadan sesiň durlasaň onda başlaýarjak. Merhamat tomaşaçylar, biz ýyllarlaryň zehin bäsleşigi atly gepleşigimiziň 20-nji sanynyň 1-nji tapyryna başlaýas. Ol şat bolup gidelim, göňüli gamgyn pes bolmasyn, toý meýlis guran bilerim, o bolsun o ýat bolmasyn. Ol şat bolup gidelim, göňüli gamgyn pes bolmasyn, toý meýlis guran bilerim, o bolsun o ýat bolmasyn. Yaşynyň köpdür gardaşym, aman bolsun degre daşym, iki ýigdiň ýan ýollaşy, ganny ýaman pis bolmasyn. Yaşynyň köpdür gardaşym, aman bolsun degre daşym, iki ýigdiň ýan ýollaşy, bir bewefa ýar bolmasyn.
Aşık oğlan sayrar dilim, sarılmasın kızıl gülüm. Min yüreğim dilim dilim, gel yanıma git bolmasın. Aşık oğlan sayrar dilim, sarılmasın kızıl gülüm. Min yüreğim dilim dilim, gel yanıma git bolmasın. Yaşının köptür kardeşi, aman olsun degradasi. İki yiğidin yan yollusu, kanlı yaman pis bolmasın. Yaşının köptür kardeşi, aman olsun degradasi. İki yiğidin yan yollusu, kanlı yaman pis bolmasın. Yaşının köptür kardeşi, aman olsun degradasi. İki yiğidin yan yollusu, kanlı yaman pis bolmasın. Yaşının köptür kardeşi, aman olsun degradasi. İki yiğidin yan yollusu, bir bevefa yar bolmasın. İki yiğidin yan yollusu, kanlı yaman pis bolmasın. Kanlı yaman pis bolmasın. Merhaban tomaşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bäsajatly gepleşigimiziň 20-nji sanyna tomaşa edýäňiz. Gepleşigimiziň mehmanlary Gurbaş Ataýew, Şir Ataýew hemde Perhat Ataýew. Indi Gurbaş Ataýew bilen Şir Ataýew bir topar, Perhat Ataýew hem topardaş gelmedi. Şoň üçin Perhatyň ýeki özi bir topar bolýar. Birinji tapyrda her topara aýratynlykda jemi 3 tan sowal bar. Sowallaryň jemi 4 görnüşli jogaplar bar. Haýsam bolsa bir dogry. Gurbaş, Şir, sizden başlayalım. Birinji tapyryň birinji sowaly size şeýle. Deryalar öz suwuny özi içenok. Miweli agaçlar hem miwesini özi iýenok. Bir filosofik cümle kime degişli? A. Abdurrahim Han, B. Gowşut Han, C. Nurberdi Han, D. Dykmat Erdar. Şu analar Abdurrahim Han. Näme üçin Abdurrahim Han'y taýlaýam? Belki Dykmat Erdar aýdym. Gowşut Han, Nurberdi Han'a urşanna, göpdür. Gowşut Han'a urşanna, o Nurberdi Han onuň ýyly aýtgany. Dykmat Erdar. Dykmat Erdar urşuzda bolan. Batyr bolanna. Abdurrahim Han gorkak bolanmy? Yo, Abdurrahim Han ýazyjyda. Ýazyjy? Aýny Eşdiýärmi? dili var. Abdurrahim Han'y kimden bilýärmi? Kimden bilemem, taryhda eşdiýän. Taryhda eşdiýän. Dur. Ýanky hanyň nemesi Gahrman Arkadamyzyň Türkmeniň döwletdirlik ýörelgesi kitabyndan ýanky Abdurrahim Hanyň ady geçýär. Jogap dogry. Hakykatdan da bu sözler Abdurrahim Han'a degişli. Perhat Ataýew size şeýle sowal. Şu dermanlyk ösümlikleriniň haýsysy daşary ýurtlara eksport edilýär? A. Ýannyk, B. Buyon, C. Üzärlik, D. Ýoguşan. Biziň Türkmen tebigatyma dermanlyk ösümlikleri baýda, dogry mi? Şolaryň haýsysy daşary ýurtlara da eksport edilýär. Diňe bir ýurdumyzda däl. Ýannykmy, buyonmy, üzärlikmi, ýoguşanmy? Gahrman Arkadamyzyň Türkmenistan dermanlyk ösümlikler atly kitabyna şu buyonlyk geçýär. Şu buyon qadýa. Üzärlik dälir diýäňmi? Ya buyonly. Hakykatdan hem jogap dogry. Biziň ýurdumyzyň ähli sebitinde şu garagymdan başga hemme sebitinde buyon gabat gelýär. Ödüm ýylla 8.000-10.000 tonna çenli dermanlyk çygmaly taýýarlamaga ýygmaga mümkinçilik bar buyon.
etadı bu yön şu çiğmal hükmünü taşar yurtlara ekspert edilýär. Dogry. Tarihten tovallar başlady. Şiirjan öde. Ýa-ni şiir tuwalyma tarihten bilýänlerem suwd etdi, gowuşdygan gökde purşuna gatnaşmady, Nurberdi hanlan dıkmatylar gatnaşdy diýdi. Gowuşdygan nähil ýagdaýda aradan çykýar. 4 görnüşli jogap bar, haýdamada bir dogry. A. Söwüşdi. B. Tarpataýyn. C. Zäherlenip. D. Garrylyk zerarly. Bah. Tarpataýyn zäherlenip bilýär-de, zäherlenip Söwüşdi de bol bilýär. Jogaplaryny alaýla. Jogaplar barda. Garrylyk diýär. Kömek aljakmy? Ýok. Söwüşdi, tarpataýyn, zäherlenip, garrylyk zerarly. Garra bilen näler? Gowuşdyganmy? Bine kömekleňizde madyr? Kimdir bine jaň edip bilýäňiz? Internet ulgamyny kömek alyp bilýäňiz? Hemem alparjyn kömegini alyp bilýäňiz. Kime jaň atjak? Minkden aýla. Ay bir ağamma. Bolly da. Bolly. Taş neştir? Anna bayram ýegende. Ýok, taryhçylar. Ullaş gaýsan, gowda gaýsan. Ýoşunym, daşyndan görlemä. Alo. Arslan assalamu alaykum. Army gowmaýadyr, men şiirler. Bir soragym malaýjyn bir aýdyp beräýdi, kyn görmeden bir gepleşik otyrna. Gowuşdygan nädip aradan çykýar? Ayağından aile yalım. Zäherlenip soraglar, zäherlenip diýär, onu söwüşdi, garrylykdan Buram tarpataýyn. Zäherlenýär, bolan faol, taryhga. Tuwalyma. Bah, ýene şu ýanymda Bah, tarihçi diýeni artsan. Şol artsanmy? Anna bayram aýda diýýin, ýegenne onu. Söyleme. Taryh owul. Öpteken. Jogap dogry. Hakykatdan ham gowuşdygyny al-mülki diýip bir içali aýakgabyna aw sepip zäherleýär. Jogap dogry. Ferhatjan, senem 11-nji mektepde tarihten näçilgalyň bileli. Celaleddin Menburun Haýsy şanyň ogly bolupdyr. 4 görnüş jogap bar. Şolaryň haýsy dogry? A. Alparslan. B. Muhammed Şah. C. Melik Şah. D. Sultan Sanjar. Celaleddin Menburun şolaryň haýsynyň ogly eken. Alparslan, Muhammed Şah, Melik Şah, Sultan Sanjar. Biz kömekleşýän bolýarmy? Aýdyr. Ýene bir gedek gaýra. Alparslan, Muhammed Şah, Melik Şah, Sultan Sanjar. Ýok, Melik Şah ol Alparslan. Onun Alparslan ogly Melik Şah. Melik Şah oğlum Sultan. Kim malya? Ne malya kim diýdik şu? Muhammed Şah. Muhammed Şah. Şeýleme, şeýdip bilen ýatýarmy? Ay bugunlar uýanyş büýük Selçukluny göremmi falan diýär. Jogap dogry. Muhammed Şah ogly. Celaleddin Menburun. Dowam edýäs. Birinji tapyryň 3-nji sowaly. Beýik türkmen alimy Mahmud Zamakhşaryň Ýagşy dadalaryň baharatly kitabyndan şeýle sowal. İbn Abbas Muhammed aleyhissalamdan şeýle hadis rowaýat edýär. Ol musulman üçin musulman dogunynyň gany, mali we nämesi haramdyr diýär. Şu üçüncüýini bilmeli. A. Awraýy. B. Puly. C. Ol barada erwet guman etmegi. D. Dawa etmegi. Mahmud Zamakhşaryň şol kitabyna bir hadis geçýär. İbn Abbas Muhammed aleyhissalamdan şeýle hadis rowaýat edýär. Ol musulman üçin musulman dogunynyň gany, mali we awraýy ýa puly ýa ol barada erwet guman etmegi ýa-da dawa etmegi haramdyr. Aýtyn goýaňyz. Musulman şu guman etse-de. Bu näde? Guman edýärmi? Ýok. Awraýy, puly dawa etmegi, hemem ol barada erwet guman etmegi. Dawa da pulum bolýar.
Abraya däl ýöne. Yok, Avrayını ayırdık. Avrayını ayırýas. Pul neme? Pulu Musulman üçin musulman. Ya Abraya haýyk boldy burada. Eýlek bilen üçtüm. Bir hile gowdy. gani, mali, Gani. Musulman öldürüp bilmeden. hava, gani, mali, üçüncüyünü bilmeliler. Gani mali. Ve diye, ve ya Namisi. avrayı, ya pulu, ya da Namisi. olvarada ervet guman etmegi, ya da dava etmegi. Jogaplar var. Jogaplar. Hava cevaplan aydın daylacak. Hayfi'nin üçüncü yankı birinci, üçüncü okap. Üçüncüsünü mü? Ya Hayfi üçüncü, üç tane. Ne Avrayı deydin. Gani, mali, ya da nete, O. 4 konuşlu cevap var. Avrayı, pulu, ervet guman etmegi, dava etmegi. Dawara der. Dava del, avrayı del. Doğru Avrayı mu? hem- Pulu ya da olvarada ervet guman etmegi. Musulman için musulman yervet kuman etmek olan da pulum bolulya da. Pulun bolu bilya yöne gani, mali ve pulu diyecek mi? Ha, şoňa da gavat gelmeler. Gany mali. Ne o? Üçüncü kim taylaman? Gani mali onun. Ervet guman etmek. Olvarada ervet guman etmegi mi? Ya pulu mu, ya avrayı mı, ya dava etmegi? Gani mali pulu. İyi olup gidiyor da. Pul ýa-ni. Mene kömek etdi. Pulu olan. Alp barcın kömüğünü alacak mı? Yo, hemmesin alsa gadyr onu. Bunu son iyi bilen utorayan ekenne. Sahirlan yazışyalak. Sonu. Maniyetine dönüştür zaten. Maniyem o da. Mani şu mu? Yok mani. Ola olan o. Pullarda. Yine ne mi? Şoňa ervet pikir etmek. Pulu olvarada ervet guman Gumani etmegi. ola mı yekene? Gumanım bolulya o. Guman saylayan mı? 3 için saniyen 1, 2, 3. Haylan sen ola. Sen tayla. Guman ya el musulman. Guman etse. Guman sayladın. Benim guman sayladın. Şiirlen alaşayan mı? Oo. Son bana sen utturdun değil mi? Şeyler bilen mehriman tomaşaşlar Gurwaş Ataev kimde Şiir Ataev 3. sowalyň dogry jabagyn bermegi başardylar. Ol barada erwet guman etmegi. Näde pul diýjek o mal şoň içine girýär, pul baýlyk hem de malyň içine girýär. Gani, mali we ol barada erwet guman etmegi haramdyr diýär. Hormat tomaşaşlar, hormat watandaşlar. Şoň üçin birek barada erwet gumanly bolmaly. Yönü kaydatlar doğru değil mi? Doğru. Bir de koyuyan olin, ay planda attır, ay planda attır. Sen niye de bilýän? Men diýene şo barada erwet pikir edende gapdanyň gowy pikir näme etdi ýa. Oo. Şu barada erwet pikir edende gapdanyň gowy pikir näme. Şu anda 4. Ataev gelmedi doğru değil men mi? şoň üçin. Belki başka bir sebäbi vardır doğru değil mi? Filaman gelmedi olmaz. Filaman gelmeler diýdi ama bolmady doğru değil mi? Ýagşy guman edelim doğru değil mi? Belki iyi işi käýänler, şo öz boş gününe boş taýgadyna saldanany da birden iyi çykyp bilýär adamyň doğru değil mi? Şoň diýýär. Ýöne umumyň öýleňem şo Mahmud Mahşaryň kitabyna bellenýär. Hadis getirilýär. Musulman üçin musulman doganyň gany, mali we ol barada erwet guman etmegi haramdyr diýe birek hakyna diňe gowy pikirde bolalym. Yine de Mahmud Mahşaryň kitabyna şeýle maglumat getirilýär, perhat dinle. Araplarda haýsy gün şum gün hasaplanýar. Mahmud Mahşary şol kitabyny aýdýar-da, plan günni Araplarda şum gün hasaplanýar diýär. A. Duşenbe, B. Sişenbe, C. Çarşenbe, D. Penşenbe. Birinji, ikinji, üçüncü, dördüncü gün. Şum diýme manysy näme? Şum erwet gün. Erwet hasaplanýar. Hayfi günler diýin ama. Duşenbe, sişenbe, çarşenbe, penşenbe. Birinji, ikinji, üçüncü, dördüncü gün. İkinci näme bolýar? Sişenbe bolýar. Sişenbe. Şonu aýlajak. Kömekleň bardyr, jaňa edy bilýän, alp barjyň kömegini aly bilýän. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü näme? Hawa. Şu şişenme alayla. Näme üçin? Araplarda diýe, türkmenlerde diýen ok. Ay. Araplarda Ay musulman var. arım ol. Din bilen maglal. Bu ara pikir edýäs, ben şo ikinji gün erwet gün diýil ýa. Ikinji gün işin bolna bolar. O solan doğru sol. Şum günço. Yo, Araplarda diýe, Araplarda, türkmenlerde Arabam- diýen ok. Şeylem ka diýany. Ya Arapda başgasy. alay alp barjyň kömegi wa. Jaňa edy bilýän. Duşenme, sişenme, çarşenme, penşenme. Haýtym taýlaýan. Ya doğru. Alım ka diýany ama ikinji gün ka diýany.
Alparslan kömegini aljak mı? Ayhan senkini alayallar. Söyleme. Bir kömegini gidiýänler, olara Böyle can kömegini allar, ol gitdi. Gidibersinmi? O bir giday. Bizde en gowun haýat hadaplanýar. 3-nji gün. Araplarda şol tertine. Şeýlemi? Çarşenbe gün Araplarda şum gün hadaplanýar. Aynen. Awa. 3-nji güni. Mahmud Makşari kitabyna getirýär. Bir dinle baglylar arym bilen bagly. Bizde meselem tişen ay plan gün diýler ýasyna Allah Taala hemme günüm tähet gün. Günler berdi ýok. Ýene Arım edilýär. arym edýän ekenlerde çarşenbe gün Araplarda şum gün hadaplanýan eken. Bizde çarşenbe çar tarapa diýilýär. Bu da soğuk edilýän gün. Terden eken bolýarmy? Her halkyň bir öýt arym bar. Her şeyler bilenem. Ay, tuwalam. Üstü gidiýärmi? Uttu gidiýär, kam uttu gidiýän tak. Uttu gidip po. Ben düşmanlar bağda. Bildim ada. Marap icra bolýan. Şeyler bilenem mehriban tomoşaçylar, biz ýyllaryň zehin bäsleşi gatly gepleşigimiň birinji tapyryny tamamlaýas. Biraz wagtdan ikinji tapyrymyza başlarys. Bargaraysın tövür yarım gel yarım. Bargaraysın tövür yarım gel yarım. Aşka bağlap bağda meni bağda meni. Aşığına dödün yar, çigir bağrım edin yar. Ödün hallın odu meni, odu meni. Aşığına dödün yar, çigir bağrım edin yar. Ödün hallın odu meni, odu meni. Elim gözülüğün sana verdiğimi, anlamadın benim çetin derdimi. Munşa eziyet olur mu, kalbin lezzet alır mı? Örtümük dünyada beni, yada beni. Munşa eziyet olur mu, kalbin lezzet alır mı? Örtümük dünyada beni, yada beni. Akbalıma yalkın saçın nedine, aydın zadı soğuk dediğime. Çıktım bugün yana yar, halini çıkhala yar. Aşktan kaydan kadı meni, kadı meni. Çıktım bugün yana yar, hallini çıkhala yar. Aşktan kaydan kadı meni, kadı meni.
Nur sayılanay cemalın şulozi Nur sayılanay cemalın şulozi Hayalımın arzu bolup soğumazi Zülfü toğlum yar Bağıtım bolup doğan yar Özüm gelip kollu meni Zülfü toğlum yar Bağıtım bolup doğan yar Özüm gelip kollu meni Özüm gelip kollu meni Özüm gelip kollu meni Merhaban tomaşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bäse şygatly gepleşigimiziň 20-nji sanyna tomaşa edýäňiz. Ikinji tapyrymyza başlaýas. Tapyryň soraglaryna geçmänkä Bagdanyň hol maňyllarynyň, uğry ýerimişlerinden, hemem lukumlarynyň bir dadaýyn. Ýere gelen aýtsak, Bagdanyň ýürüýte prilajenler bar. App Store'da da, Play Market'da da ýürüýte goşunlar bar. Eltip berme hyzmaty bar. Eltip berme hyzmaty bar. Jaňa aýtsaň eltip berýärler. Töwereme gownaja. Öldür lomo işlerinden bakalar amamatly. Hawa. Änni lukum bilen hol maňa bilen biraz gruplanlyk kelleler iş ýap başlady. Hawa, sadişe pikirlenme okuýmaz bar. Ikinji tapyryň birinji tawaly Gurbaş şiir söz üçin şeýle. Hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlilik ýörelge satly kitabyna şeýle bir rowaýat bar. Bir padşaň päli bozulýar diýe. Öz derwedewanynyň aýalyna göz gyzyrýar diýe. Derwedewanyny nirädir bir ýere 3 günlük sapara uğradýar, ýerine de aýalyny goýýar. Soňam köşkde hiç kim ýokka, aýaly diýe, hemme gapylary ýapdy, men huzuruma geldi. Aýal nämedir bir erwetlik zadyň bardygyny aňya, hemem padşaň huzuruna gelýär. Padşa ähli gapylary ýapdyňmy diýip soranyny aýal aýdýar. Padşah älim bir gapydan başga ähli gapyny ýapdym diýär. Ol haýsy gapy diýip soranyny aýal näme jogap berýär? Özüm şoň jogabyndan soň padşah älim pälinden gaýdýar. Menen hakykatdan hem şol kitapda Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabyny şol rowaýat bar geçýär şol rowaýat. Şol rowaýaty men çalarak bilýän Allah'ın görýän gapysyny ýapy bilmedim diýär şol. Jogap dogry. Hakykatdan hem derwedewanyň aýaly padşah älim diňe Allah'ın görýän gapysyny ýapy bilmedim diýär bolýan. Pälinden gaýdýar. Hawa şa pikirlenýär de pälinden gaýdýar. Jogap dogry. Han Ferhatjan senem onu bir rowaýaty bize bir kesgitläp ber. Türkmeniň döwletlik ýörelgesi satly kitapda şeýle bir rowaýat bar. Bir akyllar bilen bir ýaş ýigit ýolda gawatlaşýar. Ýaş ýigit salam berýär. Ýaşuly wa aleykum diýär. Ondan görüşmeden ozul ýaşuly ýigitden soraýar. Görüşmänkäk aýt diýär. Ol seniň niräňde diýär. Ýigit ol men ýydymda ýaşuly diýär. Onna sen bilen görüşde bolar diýär-de, olar görüşýärler, halak bar soraşýarlar, soň ýol bilen gidýär. Soň bir gün ikinji gedek gawat gelenlerine ýene de salamlaşýarlar, görüşýärler. Bugünler ol sen niräňde diýip ýaşuly soraýar. Ýigit aýdýar, ýaşul bugünler ol men deňime geldi diýär. Bäh, ay onu görüşdik görüşäýär diýip göwnüňizi görüşýär. Üçüncü gedek duşşanlaryny ýaş ýigit ol seniň niräňde bugünler diýip soranyny ona ýaş ýigit aýdýar, ola men öňüme geçendir diýär. Onu sen bilen görüşip oturasy iş ýok diýip ýaşul geçýär. Gurrun näme hakynda barýar? Aýsam bolam. Aýsaňmy? Nebis? Rowaýatyň jogaby nebis. Hakykatdan nebis? Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabyny okapdym şu rowaýaty.
Sonra nefsi ip geç. Hakikaten nefis adamın önüne geçmesin diýýär ha. Ha, şol. Onu nemetdirip, canlandırıp nemetdiler ama Türkmen owalynda mı, radioda mı eşitdiler mi? Söylem rivayet. Men Ha, rivayet eşitdim. Şeyle mi? Ha, Buraya doğru. da işte. Ýaşyk tele ýaýlym. Şol. Jogaplar dogry. Inni dünýä ýurtlarynyň paýtaklary barada şeýle sowarlar. Gurbaş şeýerde şeýle sowar. Müsürün paýtagty nire? Kaýyr. Be. Tuğulemi. Beýdip bana dedim, gün jogap berme o. Bro men ayda ayna olmadı. Aýdaýt. Hayır. Owa. Ana o cazavlan yok. Ben ýagda. Kaýyr. Gün Kaýyr. ayda. Doğru. Doğru kaýyr. Kaýyr doğru. Ýöne şeýit bilip oturdan gyzyk onu gepleşen. Ha. O. Ya diýişi var diýen o bilin. Tomaşaçylaryň bir hile o gün jogap berdiler. Aýtdyň baý onu. Yo bilýän. çok ulan. Taryhy bilýän. Öyle. Edir gaty. Sana bir gatsan Norvegiýanyň paýtagty nire? Şu kıyın ver ayağında bana şeydi. 10 wady ýokmy? Ha? 4 saat. Yok, jogaplar yok bunda. Norvegiýanyň paýtagty. Oslo. Oslo? Ha. Kim aýtdy? Bir yerde eşittirler. Taşından geldi. Lizel oýunlar kän görýändir da. Oslo. Birinji ýaly Oslo. Aslında paýtaktlar bilýärmi? Ha? Taýlandyň paýtagty nire? Rahman Karim deyin. Böyle. Aýtmaklaryna görä Hindi şahlary biderek ýere urşup adamlary gyrgyna bermedlik üçin haýsy oýuny oýlap tapypdyrlar. Kuş Muňa Men niye ayna onu? näme beýdýär şeýer? Kuş taky. Bari cana. yo bilýän ha, bilemem diýen ýok. Birinji geldi-de gepleşýär. Jogap dogry şeýer, berekella. Hani Ferhat ikinji tapyryň soňky sowaly. Hedrat Aliň gylyjynyň ady näme? Zülfikar. Sana veremok, Ferhat'a verem. Kömek Ha edýär. şeyle ben yek koyar olamdım ha. Toparlayacağım gelmerdi o. Owa. Berekella Zülfikar. Köpköd oturdy ýa. Berekella tuğulama. Bu gow taýynar geldi. Şeyleme, şu bağdanın podlarından, Oo, mağalarının öyle köpürağı diye. yem bana mı? Ne diye kelýän işledi. Söyleme. Ýerde de no. O kağıdı çık neden diye kellen işliyor diye ha. Ay böyle. Ha şeyler bilenem ikinci tapıramdan tamam bolly. Bir aýdym dinlerse üçüncü tapıramda başlaýarys. Alıp bilmez meni sevgilim sana dolanan dünyamda barlığım kovi bir yıldan 10 yıldan ömrüm boyu men sana karıştım bir yıldan 10 yıldan bir ömrüm boyu men sana karıştım Kaş geçti yal geldi taradı bizler men gidip yarınlı güller şu günde umut var geçmiştir dine men sana karıştım şu günde umut var geçmiştir dine men sana karıştım çeşmeni çaylarım aydınlığa dolu sakladım duygumu yerlerden mora atmanı aylanmam ayvından sonra men sana karıştım atmanı aylanmam ayvından sonra men sana karıştım
yaşama Sevde ama kim durur bu yolun taşın taşama Doğrusunu diyeceğim bir gün yaşama Men sana karıştım, sana karıştım Doğrusunu diyeceğim bir gün yaşama Men sana karıştım, sana karıştım Maytani botanı, aytamalını Yanlarada maytadanını Yoluma uğrattım yürek bağrıma Men sana karıştım, sana karıştım Yoluma tıkayım yürek bağrıma Men sana karıştım, sana karıştım Gel sana karıştım, sana karıştım Men sana karıştım Sana karıştım Merhamat tomoşaçylar, siz ýyllarlaryň dehin bäsleşigi atly gepleşigimiziň 20-nji sanyna tomoşa edýäňiz. Gepleşigimiziň mihmanlary Gurbaş Ataýew, Şir Ataýew hemde Perhat Ataýew. 3-nji tapyrymyzda başlaýas. 3-nji tapyryň 1-nji sowaly Halipan tana diýilip atlanylýar. Halipaň haýdamada biriniň suratyny görkezýän, şonu suraty bilen tanaýaňyz. Monitor etelim. Atavliyev Türkmenistanyň muhamçy kompoziteri Atavliyev. Berekellah şeýle. Berekellah. Çüýläp durdum. Berekellah. Atawuz apernik dostu. Perhat, senem monitor ederet. Halipan tana, bu Halipa kim? Nurberdi Gulov. Jogap dogry. Türkmenistan halk orkestri Halipa başy Nurberdi Gulov. Indi 3-nji tapyryň 2-nji sowaly ýene-de Halipalaň aýdan aýdymlaryndan birini eşdirýän, her haýtyňyzda her topara bir aýdym kim ýerine ýetiripdir. Gurbaş, Şir, dinleň. Yazık sallanıp geçti. Orada Türkmenistan'ın halk bahçesi. Sesin dinleyeceğim değil mi? Kakkundan tanapdy. Tuğulan. Yok. Nerede ya? Orada ya. Türkmenistan halk bahçesi orada Liyaz nerede ya? Berekellah. Jogap dogry. Türkmenistan halk başly Uradiyel Aliyatov. Nerede ya diýen aýdym. Berekellah Şir. Gurbaştaňa da berekellah. Toparda ştaýlawypdym. Adam beýle Ataýew aljak diýmän. Beýle Ataýew aramazdan. Beýle Ataýew. Tuturjak eni. Köp bilýär şoň bilen toparda şolay ne atýardym ben. Şir, sen tuğulama. Berekellah. Alanla Perhat senem Halipan dinlede tana. Kömekleşik bolýan Perhady da ya. Kömekleşiyor. Biljek bolan. Böyle bilecek bolsun. Cemal Saparova. Cemal Saparova. Türkmenistan'ın halk artisti Cemal Saparov. Halk artisti Halipa şeýle Cemal Saparova. Bak. Ön kıyalgıları. Jogap dogry. Şu wagt üjür. Türkmenistan'ın halk artisti Cemal Saparova. Inni soňky tapyryň soňky sowallar başlaýar. Iň soňky sowal, her topara bir sowal. Aýgyz ykbal ýaman eken diýen aýdymyň sözleri kiminki?
Kerim Kur'an Efes. Kerim Kur'an Epesov. Kerim Hiç mi diýenem canım bar, etsek değil? Atabay Halipaň doğgany diýenem mi? Söyleme. söz Canım etsek değil, internet yok, üstülenem, canım alp var, jim kömeğine alacak Sağlam değil. Abbas Mehmedov zady bolmaly. İň soňky. İň soňky sowal şu. Şo men şey diýip Sada Abbas Mehmedov sözüni bara şey diýen Atajan öýdýän şoň doğgany. Atacan mı? Atajan Sarıoğluýew. Söyleme. Şey diýip Ya ýa. Atajan Kömeğini alayla alıp barjym. alayla o. Alacak mı? O. Men kömeğime alacak mı? O. Ahmet Halmuradov diýip meşhur döwürdeş alymmy ýazyjymyz bar. Şoň sözleri. Ahmet Halmuradov. Aýgy Iqbal Yaman eken diýen aýdymyň sözleri Ahmet Halmuradowyň. Doğanam diýjek bolýarlar ýene. Şonu bir eşitdim de. Şoň üçin şuňar gepleşikde berýänler şu towallary. Halkymyz bilsin, şol söýgül aýdymlaryň awtory kimkä O. bilsin. Yok sen Neme arada ýaşap gör. Ömrüm neme dursa. Tarihçi, etnograf, miraskär alim, ýazyjy Ahmet Halmuradowyň. Ferhat Aýgy Iqbal Yaman eken diýen aýdymyň sözleriniň kiminkidigine billik. Awa. Sady kiminki? Atabay Sarıoğluýew. Ördüm kimki? Abbas falan. Abbas. Mehmedov. Yok köp saatın şu Abbas ya ýene şu däl ýere. Ýazysa şol aýdym ýazysy. Bulaştıracak öyle. Aýdym latlar. Dengedip barýasy. Dengedip barýan, şunu bilsen. Bulaştıracak olam. Ama çaycık öyle de. Jaňa daýyna. Jaňada, Jaňa daýy. jaňat Canı terim şey. Eda ýok. Aýny bilmän galy. Atawa Çarolýewiň aýdymlarynyň sady kiminkidir öýdýän? Sabyny. Sabahtyk. Abbas. Men bildim öyle, man aýt. Abbas'ta. Ben diýem Abbas dälidi mi? Abbas ýotur da. Yo Sabah. Abbas bolaýmyň? Sabartyk. Böyle. Aýgy Iqbal Yaman eken diýen aýdymyň sady Doğruly artyk. anyk jogaň şomy? Awa. Abbas Mehmedov däl. Yo Abbas'ım da sabartyk. He Ferhatcan. Ne tutuş 8 PMK terede oturdan o Ahmet. Her bir dilen adyna. Her bir diýlen ady anan ýaň, özüňem ananjaň. Burbaşyna her bir galaly hedilede otur da 8 PMK'lar ýeden emet. Şoň al pikir edýär ol. Şu wagt sen utulandyň öýdä. Hem adam utulmadyň dogry. Aýgy Iqbal Yaman eken diýen aýdymyň sady Togrulbek Artykowyňky, sözlerim Ahmet Halmuradowyňky. Gatkan aýdymçylanmaz ýerine ýetirýär. Ýöne şolaryň awtorlarynyň bir arasynda agrak geçmeli. Elbetde olu neme ýanky kompozitornyň jaý jennetden bolsun. Sözleriniň awtory şahynyň hem başlyk jansa bolsun. Ahmet ağa biziň döwürdeşimiz meşhur alim Ahmet Halmuradow. Ine şeýlerik bilen hem ýyllarlaryň zehin bäsesi gatly gepleşigimiz tamam bolýar. Hasap hutma-hut deňeden. Gurbaş, şiir, Ferhat, dörözülük alemine ulusunduklar ardu edýär. Çanyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, maşallaňyz abadan bolsun, owadyňyz ilmide ama belentden ýanglansyn. Hormatly tomoşaçylar, şunuň bilen hem ýyllarlaryň zehin bäsesi gatly gepleşigimiz jemlenýär. 20 tany jemleýär. Mundan bu yana gepleşik aýdymçylar bilen däl, başga sunuňa diýişgärler bilen bolar, ya başga kärdak adamlar bilen bolar. Niýe himayetkär tapsak. Yurdumuzun telekeçileri, önümönürcüleri habarlaşıp bilerler. Himayetkar bolsa, başka kärdak adamlar bilen aýdymçy däl ýöne, aýdymçy däl. Aýdymçylar bilen kynrak bolýar. Aynı şeyle nemeler bilen ýa. Ne diýip boda aşgana gepleşende görüşür aýdymçylar bilen. Ne diýip boda. Jana sag bolsun, öýoňyňyz abadan bolsun. Bir gepleşige boydan maşa hyzmat eden ähli ýigitlere minnetdarlyk bildirýän. Esasan Akepter Video Studiosyny gepleşigimiziň jemleýişden ýadyg eden Ada Production Studiosyny öz minnetdarlygymy bildirýän. Janyňyz sag bolsun, öýoňyňyz abadan bolsun, artykal bereketiňiz kän bolsun. Ýene gepleşiklerde, ýene ki täze taslamalarda duşýançak, hoş sag bolun mehriban watandaşlar, janyňyz sag bolsun.